Hemen bir şübhe bar, bir galat fikri bar ki, dini yslam gelip, dini yslam bir adalat dini. Allah tebarek we teala öz pak kelamynda we la yuzlamuna fatila, o hurmaň içinde ak çakda nahylar bar, şon ýajakda bendelere zulm ediljekkä diýipdir. Gelip şu Allah tebarek we teala öz pak dininde miras meselesinde zenana ýarty, erkek adama kamyl, ýa be zabany sada Iki erkek adama do barabar, o zenana şoň ýarsyny bermeli diýip-de barahym hökm edipdir. Musulman doganym şuň hakynda bäzen barahym gaýry musulmanlaň tarapyndan elbetde bu şöbhe musulmanlaň arasynda bäzen ýaýragly we çebesa musulman hem şu meseläň hakykatyny düşünmäni bäzen bir halaty etiraz ýalak edipde näme etýä yslamyň hakynda keplemekleri bar ke näme diýip yslam gelipdir ştada Ýaňky erki adama do beraber berip, zenana ýarty beripdi barahym suratynda şol bir zahyr görünip durşy, şerigat barahym bir hakky-hukugy zenanany raýat etmedik ýalak. Belki Allah tebarek we taala Kuranda aýtýar, Lizzekeri misli hazzil unsaýeýn, erki adama do beraber gyzlardan diýipdir. Haçan bir dört suraty mesele bar. Şu suratlarda fakat erki adam do beraber alýar. Galan suratlaryň hemmesinde Erkek adam zenana bolýar ki barahym erkek adam bilen barabar barabar alsyn we bolýar ki barahym zenana küllen miras alsyn we küllen barahym erkek adam miras hem berilmesin başga bir ýagdaýlar bolýar ki oň sureti meselem bu taýda açyklamaklyk musulman dogan mümkin däl. Onsoň şo taýdan fakat şu meseläni sen düşünişmeli musulman doganym ki wagty Allah tebarek we taala erkek adama do barabar diýipdir şuň bir dört surat hasy bar o-da sadaja bir surat şi Erkek dogan, aýal dogan bilelikde atasyndan soram galypdyrlar. Şo erkek dogan, aýal dogan bile galan suratynyň bir şekilinde ştady erkek adamlara-da barabar berilýär. Bu däki hemişeki barahym bi bir kaide-i külli bolsun. O näzire? Sadaja gürrüň şo musulman dogan, ki erkek adama Allah Taala yslamda bir mesulyýet beripdir. Zenana bir mesulyýet beripdir. We her kimiň mesulyýetine görä-de şoňa birsi erfagatlar edipdirler. Birsi şoňa bara imtiýazlar beripdirler. Sadaja bir mysal uraýyn. Bir iki nefer karger adama iki metr ýarym çukur gazmaly diýerler. Şu iki metr ýarym çukur gazmaly ýer ýöne gazylýan ýeri fark etýär ýöne. Biri bar gaty ýer, daş ýalak. Biri bar ýumşajyk ýer, pil uranda rahatjak çümüp barýar. Indi wagty şu iki metr ýarym gazylmaly bolanda Ştade gerekli bolýar, akyl şuny aýtýar, fikir şuny aýtýar, wyždan şuny aýtýar, ki näme, şol gaty ýer gazjak adama kärräk barakyn wesail bermeli. Oňa küleň-de gerek bolýar. Oňa şoňa meňzeş başga bir zatlar-da gerek bolýar. Emma ýumşak ýer gazmaly adama oňa näme, edafa bir wesailiň musulman doganym geregi ýok. Ine-älekam görde. Eger şu meseläni şu suratynda bar ahym, bir açyklama bolsa, zenana şu wagt hamana durmuşa çykmaly bolýar. Hop, ol mehriýe bermeklik gerekkä, belki mehriýäni şoňa berýärler. Durmuşa çykýar gitýär, öýden gidenden soňra. Öýden gidenden soňra näme etýär? O tada iýjegi, içjegi, ýatjagy, turjagy hemmesi kimiň boýnuna? Adamsynyň boýnuna. Ondan soňra zenana wagty durmuşa çykmaly bolanda, saňa diýsem oňa Jehizýe almaklyk gerek däl. Belki jehizýäni şoň aslynda alyp berýärler we durmuşa çykandan soňra-da iýmek, içmek, öý salmaly bolanda, bul hem zenanaň boýnuna dä. Ýyly onka iýip-içirip gezdirip ýa, bu-da zenanaň boýnuna dä. Belki şu kimiň boýnunda musulman dogan, şu mesulyýetiň hemmesi erkek adamlaň boýnunda. Onam şu taýda sen bolsa ferezem mysal et. Mysal suratynda men aýdaýyn-da. Bir ata ölýär. Bir ata ölýär diýeýli. Onsoň ştada bir däne ogul galýar we bir däne gyz galýar. Yslam näme diýipdir? Erkek adamy-da barabar bermeli diýipdir. Ata ölende 300 million galypdyr arada. Jawan oglana ýetipdir 200 million. Gyz oglana ýetipdir 100 million. Hop, inälikem gyz oglan erkek adam bilen öýde bile ýaşap ýa. Şu gyz oglanyň iýjegi, içjegi, hemme zady kimiň boýnuna? Şu erkek oglanyň boýnuna. Şu erkek dogan şony bermeli. Inälikem durmuşa çykmaly bolsa, Durmuşa çykmaly bolsa, jehiziýe ol mähriýeden başga nagadar şi erki adam, erkek dogany näme etýä, şol öz aýallygyny erfak edip barahym şoňa nagadar jehiziýe alyp berýä. Ondan soňra bu jawan oglan özi öý salmaly, eger öý şoňa ýetmedik bolsa. Öý salandan soňra-da özi öýlenmeli, jehiziýe bermeli, nagadar gyzyl almaly, Nagadar barahyn wesaýylar almaly. Ondan soňra-da, mümkin ki aýallygyň barahyn bir bolmasyn, iki bolsun, bäş bolsun, ta kişiler durmuşa çykýança, şolaň iýjegi, içjegi, zat etjegi kim boýnuna? Şi erkek adamyň boýnuna. Mejlisde-de şuň boýnuna. Haýsy bir murat gelse musulman dogan, şuň boýnuna. Onsoň şu taýda sen hesap et. Şu erkek doganyňky 200 million şoňa berlipdir. Bu aýal doganyňky oňa 100 million berlipdir. Şu taýda kim kärräk karza düşýär? Emma aýal dogan näme etýär? 100 million özüniňki. Gymyldatjak ýa diýse başarýar. Bir gürrüň. Aňyrdan jehiz jedid nagadyr zatlar getirýärler. O-da üstüne. Ondan soňra barahym saňa diýsem eger gitýär adamsynyň öýünde o tada rahatjak öz sermaýasy elinde ony işledip başarýar. Adamsynyň hiç bir oňa dehalaty ýok. Ondan soňra gelýär Allanakam ölüm diýen zat gelýän zat adamsy aýrylsa ýene adamsyndan bir zat ýetýär. Onam bu tarapdan yzyndan galypdyr, enesi ölüpdir, enesinden-de ýene bir zat ýetýär. We şoňa meňzeş musulman dogan Malahym şu suratynda gelipdi Malahym şuny eger dogry suratynda pikir etsek, Allah tebarek we taala ki erkek adama do beraber bermeli diýipdir, zenana ýarty bermeli diýipdir. Şu hakykatdan bir çyndan bir edalat we belki Malahym şi zenanalaryň peýdasyna Malahym musulman kärjak tökenýär. Onsoň şu taýdan şu meseläni şu form düşünmeli. Elbetde Gaýry musulman keşwerler, yslamy däl keşwerler, yslama görä ýaşamaýan keşwerler heleýe näme edipdirler musulman dogan? Sen biraz şoňa pikir edeýli. Kanuny keşwer haýy garby şeýle, zenana wagty 18 ýaşaýar. 18 ýaşaýandan soňra şol öz iýjegi, içjegi öz boýnuna düşýär. Ene-ata şoň hakynda hiç bir mesulyýeti ýok. Gitmeli, işlemeli daşarda. Her kese-nakesiň öwünde oturyp galmaly, bolar-bolmaz işler bar edip oňa ýyljyrmaly, muňa gülmeli. O şebesa şu arada bagyşlaň, şonuň Effetah jany hanybadada bar ahym näme etdi? Aradan gitýä. Nagadar erk adamlar bar, möjek ýalak daş-töwereginden gözläp bar ahym 1001 zerer berjek bolup. We şo suratynda jamaada fesat ýaýramaklygyna sebäp bolýar. Indi garby heleýleň gürrüňi, olar şo tada mananyny ölenmeli bolsa jehizli zat öz boýlaryna diýýär. We oglan bol bolsa, oglan bolan göwrede galsa bir zat etse, şo suratynda oglan saklamaklyk ýa sykt etmeklik näme? Şo zenanyň ygtyýary bar diýýär. Ýagny atanyň şu mana hem şonuň gybalynda gelipdi bar hiç bir mesulyýeti ýok. Iş tapmaly, mesken, ýene bir zat. Garby adamlaň mesulyýeti ki yslama görä olar yslamy imanlary ýok, olar şuň gybalynda hiç bir mesulyýeti ýok musulman dogan. Emma yslamda gelýärler näme etýärler? Şuny erkek adamyň boýnuna oklap, Zenany öýde bolupda, zenanany hefazat etýärler musulman dogan.